halipan özü bolamasa näme diýerdi? Eldajan malades diýerdi. Esas sözüm Şeppi. şeppi diýerdi, dogry dämi? Türkmen halkynyň ýüreginde ýaşaýan adam şonuň hatirasyna halipany hormatlap, Eldar kompaniýaň adyndan, Eldar Ahmedowyň adyndan dostan ogly hem şägirdi. Didar Muhammed Meredow'a sowgat ýetirdik. Halipany hormat koyup, halipa hormat koyup şu Eldar suwundan sowgat edildik. Ýöňem geçen saparym prosta haýyş etdiler, syomka etmäň diýip halipan käwesine de sowgat getirdik dedi. Öyle de barkaydı. Bak görün. Ama sen galiba reklam ara yoktu der. Sen näme diýdiň? Gowa Indi muştoklaryňa näme diýerdi? Muştoklaryňyz kän? Şu Türkmenistanda näçe adam ýaşaýan bolsa, şonça da dinleýijilerimiz bar da halipan ýoluny emmesi gowy, emmesi. Sizin kim şey? Indi muştoklaryňa näme diýerdi? Näme diýen? Eldar. Emma da maslahat berýän. Eldarjan işleň uguna bolsun agam. Sila hormatym ulur taňa. Özüňem bilýänsiň, janyň sag bolsun agam. Nur Muhammed Meredow Aksaparyň ýolundan başlap öz ýoluny oýlap tapan adam da düşen halipa. Naşynýaly Eldar Ahmedow Nur Muhammed Meredowyň aýdymlaryndan başlap öz ýoluny tapdy. A sen esasy borjun halipaň ýoluny ýöretmek. Iň esasy borjun dostan, şoň üçin Kutlu olsun dostan, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Allahjan ilmedama ýanymyzda bol dostan. Syýla hormatyň uldur. Sizin şey, sağ olun. Emma da köp Eldar.